Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 yılın 16 yanvarı heplerin anını hoş geldiniz Demokratik Opozisyon kanallarına. Hormatly izleyijiler, yine şu gün biz iyiden efir geçirdik Tekreden Maslak Paris vakti bilen ya da 12 Türkmenistan vakti bilen ve protestin yani adamın çıkışı arada bir beyan ettik erteden. Hemme çıkış arada yani ne hemen bolup geçti, kim ýere çykdy, näçe adam çykdy ve beýleki zatlar bir ýertýär. Hemme zatlar jemläp bir ýanky düşündirer da. Şuň häzir maglumatlar gelip dur, internet ýapyldy Türkmenistanda, siz bilýäňiz, köp ýerlerde ýagny VPN'ler ýapdylar, diňe telefonuň interneti işleýär, olum gowşap. Şoň üçin biz köp habarlary intikap bilmedik. Biziň aktivistlerimiz ýerinde. Şoň üçin ýuwaş-ýuwaşdan suratlar, videolar gelip başlady. Bize wagt berip, ine şoň üçin biz size hökman düşündürüp, aýt bolýan, gürküt bolýan zatlar gürküler we hökman netijeleri tezimden çykarar. Ýöne ruhtan açmak ýok, biz dowam edýäs. Biz şu ýerde Gurbanly Serdar Bermuhammed tutsar etmedek biz durmaýas. Hiç wagtda. Kaçan biz durýas, kaçan da şol tutsaňa şamyl. Şoň üçin biz da kansa gitmeli, durmaly, demokratik opozisiýa, DWT halk hereketi soňuna çeli gider. Kynçylyklar köp, kynçylyklar geçmeli bol, sebebi adat aljak bolan şeýle. Sen hiç kim padarka bermeýär. Gurbanlyga hiç kim padarka bermedi adatlygy. Gurbanly Bermuhammedow Niýazow gamhor bolup öldürüp geldi. Ol uly riskler aldy. Ýa-ni kim bilen şonu öldürüp zahvat hökümet edilmese olam öldürdi. Onda da risk aldy. Gorkawym bolsa bizim gorkawym bolsa risk almaly ýörmeli. Başga ýol ýokmu? Şu ýolla urlanan bolar, ölenem bolar, ýanky ýeňiş kazananan bolar, gahrman bolanam bolar, gorkanam bolar, hemme adam bolar. Onuň üçin şol ýolla hiç kime günahkarlamaly. Biz bir günahkarlap, sen gorkukda, sen gahrman patriotçylyk oýnamaly. Kirkime düşünmeli. Can bir ýöne adat ýaşamaly. Ine şonuň üçin men size haýyş edýän, hiç kim göwüne degmän, bizim halkymyz beýlik halklardan gahrmandyr. Ananam, häzir düşünmek maksada dogry, bir düşündük bilen dok. Biz şonu düşündük bildiğimiz bir günü alýar, hemme zady. Gurbanly her zady däýsin. Ine şu gerek. Men häzir aýtmaýyn, ýanky erteki aýtjaklarymy şunu aýtmaýyn, bölek bolýar. Hemmesini jemläp men size düşünürüm. Şu men başga bir zady köjek bolýan hormatly izleyijiler. Ine bizde häzir 1 minut men size şonu ekranda görkezeyim. Siz özüňiz gözüňiz bilen görýärli 1 minut. Ine eýýam propagandistler ýani rejimi gorýan adamlar bir topor material goýup başladylar we şolar şu materiallarda ýani agitasiýa edip zat edip adamlary şol nime bizim garşymyza çağırýar. Bu ýükköşükler sebebi şu neçeli biz görüşýärdik, hiç ýeri propagandist öňüne çykanokdy. Çıkanlara biz ýanky aýdýardyk boly, olar öz ýerini bilýärler. Ýöne şu gerek MHM bilen işleýän blogerler ýa-da ýönekäý adamlar çykyp halky başga tarapga sorjak bolýar diýe. Şu ýerden ýygnak boldy. Nesip bolsa ine akşamrak biz Vatan programmasyny görürüz. Näme şöyle ýanky hökümetde bolup geçdi we onam size düşünürüz. Ine umuman bize garşy hüjüm et başladylar. Ine şuň ine olan bir görüşüm, bir alamat men size görkezeyim. Birinji bilen Türkmenistanda bolup geçen tragediýa sebäpleri hormatly izleyijiler serdim. Şu ýa tragediýa boldy, gynantam Türkmenistanda. Onam Vatan programmasyny görmersiňiz, ine ýa YouTube'da ýa TikTok'da ýa biz şu çykyşlarymyzda görkezämezek. Çek demyan fotoğrafı matamam var. Ana bakına düştü orta kozine selim var. Bakına düştü. Ana sari uy bide ana düştü bak. Aşağıda düştü. Ay nadan var. Biz nereden şu derece yetişmiş ki çocuk. Ne? Türkmen blogger yani söýgüňizde düşünüp bermek bilen tamam.
Ne şu yazat bolanda avariya bolanda hükman yani yollar kontrol edilýär. Asasan avtoban yollarına muňa highway diýerler ýa-da avtoban ýa-da muňa Fransada ýaly ýa-da avtobut diýerler. Şu uluglaryň geçen ýoluna hükman yani pajarnikler ýakyn pajarnikler bolmaly, ozonly bölmeli şu ýan bolanda derru pajarnikler uçup gelmeli samolyotdy, vertolyotdy, ne maşyna. Gynasam Türkmenistanda ýollarda hatda gurulýar, ýöne izi ýok. Men size umumyň Türkmenistanda binalarda hatda gurulýar, ýöne arkasy boş. Boş diýenim, şoň binalaryň raspredeniýasy ýa-ni ipoteka nimeler, düzümleri, kreditler, olar ýoga tutanok. Olar adama bir el ýeterlikli däl. Iqtisadi sistema işlenok, sosial sistema işlenok, bir topar bank sistema işlenok. Şoň üçin hemme zat ýa-ni pakazuha. Men şoň üçin ýa. Şoň üçin şu pakazuha döwlet diýip ýöreningizde diňe abloşka we döwletde ýaşapýar. Şoň üçin istenip tragediýa, istenip bir zat bolsa soňu ýok. Ýa-ni hökümetiň soňu ýok. Şol tragediýa öz-özüne bolup geçip otyr. Indiki video men size görkezleýin. Hormatly ýeşler. Alors oui, on va pas se mentir, on aime bien être blotti dans son... Tamam. Yine şunu sevdim TikTok'tan şu videonun adı. Yani mesela 물론 지금 한층 하나 대체 A체, B체, 물론 한층 라스만 물론 유무도 bunun ama bloggerlar oyunun da aşıları hayvanlar. Çıkarım da bu hafta senin de ayıyor. Bu hayvanlara yudum verecek. efendim mundiyanlar adına efendim Hakkında yoktur. 물론 지금 한층 하나 대체 A체, B체, 물론 한층 라스만 물론 유무도 bunun Ünsörün, bulur halat edecek, bunu yuğdu gömmek. Ünsörün. Talip, Nuri, demokratik opozitsiya, DBT halk hareketi, blogerler, pravozащитниклер adam hakları için görüşe, halk için görüşe, bulur halkı agriya dayatanmak, yuğdu gömmek. Ne yapacak? Yuğd deyip bulur, demek bulvanıyın hatam edeyim. Yani şunun için bulur düşünmek. Eğer de biz, hem de bir kanunun esas merkezi, şoň insaatary Gurbanberdi Muhammedow diýsek, onu bular pikir edýär, biz ýurdy ýykýar. Oho, ýurt ýykyldy, ýurdun ýok sen. Nimjan dogry düşün, ýurdun ýok diýinden. Ýurt diýäniň, hökümet diýäniň hökümet däl ho. Hemmeti ýanky turup bloknoda ýazyp ýaşylar çeldi. Eýem ýazmany bilmeýänler, kör bolup ýanky görmeýänler bloknoda ýazypdyr. Gülkünç dälmi şol? Ýurtmuş ondan. Ýa-da ministrlaryň ýanky dik turup ýanky Gurbanlyň diýende Salamu aleykum diye salamu aleykum diýip ýerler. Ýurtmuş ol. Ýa-da halkyň problemasy çözülýär, şol adamlar çözýär diýär. Gurbanly senden Hudaýy derden ýaly gorkuş berýär. Ýurtmuş ol. Sen kabinet ministriniň başlygy, başlyk bolan balyny dolduryp kabinet ministri geçenler. Gorkýar şöýden ark giderler diýip. Ýurtmy ol. Senin yani haklaryň ýok. İstär wagtyny ark gitýär. Kanun bar ýok, elinde goşulmak ýa. Ýurtmy ol. Ýurt diýip sen prezidentiň başlygynyň sırtyna ýurt diýen. Türkmenistan döwleti prezidentiň sırty däl, ho men ýene öyle düşünýär. Türkmenistan döwleti bu halkymyz. Biz halky gorlaýar, halka kömek edýär, halka azatlygy çykarýar, halkyň haklaryny gorýar. Talip näçelik bilgenler korrupsiýon barada beýanlar etdi. Näçe adam barıp şöyle ağlaýar. Näçe adam barıp şöyle talipden kömek soraýar sebäbi hökümete barıp ýanky ýol edindiler hem ýerde. Seredin Hocadur Şyhyp 8 gerek prezidente ýazýar. 5 gerek meclise ýazýar. 8 gerek adalet ministrine ýazýar. Prokuratura häkimlikler gurulmagy emdermek. Näçe gerek köşke bardy. Näçe gerek ýola çykyp ýanky ekskort ýaly köşke ýöredi. Hani problemy çözülürmi? Sen gurulma motor seni basar, eýder, başga problem çözülen o. Şu da sen ýurt diýäň. Ýurt diýäň o. Türkmeni gaçky boldy. Hani blogerler çykyn diýär. Haýsy bir edepli terweri bloger şonu bollar.
Gürleýände de birini öldürecek ýaly arkanda da avtomat duran ýaly. Çıkın beýdin zat diýip bir normal bolup düşündiripden okmaýyn. Ine şu ýaly, ine şu podstavny oýlap, ýani kalkan arkyny tutýan diýip, ýurdy ýykjak bolýanlar diýip, bir-de ýurdy taklajak bolýar. Ýurdy ýykýan Gurbany Serdar Berdimuhamedow kedapçylyk, korrupsiýa edip, narkotik satyp, hemme ýani kanunlar bolup, öz dogonlaryny hökümete getirip, elden ograk hökümet işleýär. Haky barmy şonuň? Ýok. Hep dedim täze maşyn minýär. Haky barmy şonuň? Ýok. Näme işleýär? Milli lider bolup, ýani maşina 8 diýär, звёздочка diýär. Bir akmak, kelleti giden psih. Vilayata salanok adam, vilayatdan aşgabada adamlar salanok ak maşinler nimet diýär. Psihik balnoy adama ýurt diýär senin. Oraya ýalwazy sen ýurdun balnoy. Dogonjan. Ine şu ýaly blogger diýip ýa şu ýaly halkyň arkasyny goýan diýip emhemen ýanky zakatny etýärler. Halkyň goýan bir ýaly. Gel çykyş et. Aýt näil korrupsiýa bar? Hani kime kömek etdiň? Hani görköz ine şu ýaly ho kanunçylyk işle ine şu maşgala arda ýazdy ammusmena, meclise, prezidente ine derdim şu şeýle çödüldi. Bir gerek bir de düşündiräýim şonu. Şu ýaly çödüldi. Hemen işleýär ine Türkmenistan gülýal awat döwlet diýip düşündirän bir gerek. Biz bir galaly fidiýalyklardan bar eken o ýerine gurläp bilen doğa. Bir ýerde bir kanşyk bar diýip agdyňy açyp bilen o. Ýurt domy. Niýede hani bir çykyp aýtdymy? Görgüli halkymyz hiç zatdan hemme zatdan ruhtan gaçyp, prokuraturada ýatyp, dejurt edip, onam alyp gidip oň üçin näçe sutka saklap, ýa akydip gurup öldürüp, şonu da aglap Talibyň ýanyna barýarlar. Talip bolmadyk bolsa näme etmeli? Trumpyň ýanyna barmady. Kim ýanyna barmady? Aýda, ýa sen ýanyna barmadymy? Ýurt diýip ýanky arkadan sırtyny golap ýörsin. Ýani dogrymy? Ýazyn kommentariýada şul adam dogry diýem, ýani dogry diýem. Ine ýene bir videomy görýän. Buna düşlükli, muň ýagdaýy düşlükli. Ýurt diýip ýanky öz arkadan boldy. Hormatly vatandaşlar. Ine ikinji ýa bu KGB-mi, kimmi, näme diýemi? Gaz tutul zatly çykyş edýär. Sen hökümeti işleýän näme diýen bilen dokdy. Ine serin. Hormatly vatandaşlar, ha garaşlan wagtdan ýetip geldi. Biz aýalyas. 16-njy ýanwarda Men aýar sen heli. Oňa ýamanlaýsy. Senem taşsalan ýaly halkyň ýamanlap ýa. Ine serin. Bu diýen zatlar. Men näme diýen bu tupoy rejim. Muny golýanlaram bir akmak bolaýmagyň. Sen golap bolan ony. Argument ýok. Ideýa ýok. Plan ýok. Hiç tat ýok. Diňe arkada gormak üçin aýryşan ýa söýüşip ýa bir bolmajak zatlar bolýar. O zaman şol bar, şol meni guruluşma utanç. Onun ne argumenti var, ne var, ötmedim tek. Özüm gaz tutular ýöne goýuny. Men bundan beterini aýdym. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedow özüne prezident diýen benim fetlerime doglan adam. 4% fet almadyk. Bir kanun prezident ideýasy ýok. Siyasat uğrundan kazanan üstünlüğü yok. Programması yok. Programmasından sonradan gürläp bilen yok. Hiç kimler gürläp interview berip gören yok. Adamlardan kaçıp ýör. Bar bir ýa-da men ýanyma gelmeň. Öz kollega, kabinet ministri men ýanyma gelmeň diýär. Kimin prezidenti? Näme diýip ýör o ýerde? Şu ýaly bir boş gelle näme düşdi şoýa? Kakasy ulanyp çykyp getirdimi? Yok bolsun, gümmadyn, bir durmuş gerek. Bize döwlet gerek. Ýanky diýişiň ýaly ýurt gerek bize. Şu ýaly boş baklaşyk ýurt dolandyrsa, ben niýe edelim? Elbette daşurda işlemeli bolýar. Men oturup analiz etdim, daşurda näme çykyp gidýär adamlar. Diňe aýly üçin oklar. Adatlyk bar. Beýlik halklaryň gazanylan adatlygyny peýdalanýar. Näme diýdi? Oturup akşam gelip çay içerler, internet görýärler. Hiç kim üstüne gelen ok. Teň propiskan soran ok. Näme işlem köçüde diren ok. Ştraf ýöne bir güne eden ok. Üstüne bir kanunçylyk eden ok. Arky. Polis gelse haklan bolman berýär. Rahatda. Parahatçylykda. Asuda asmanyň astyna daşar ýutdy. Hakykat suda asman. Hakyky parahatlykda. Azatlykda. İnternet gerekmi? İnternet. Bardy işejekmi? İşejek.
İşlerinde tam guvunu ya seni yank gulyan tereden yok hormat koyuyor. Şoň üçin diýär. Diňe pul üçin ne? Şolardan Türkmenistan'a gaýtdyň eden o gaýdan o. Men diňe pasport çalyşyp yeni gelýän di patronlardan haýşe diýerler. Ine ýurt. Ýewropa bolsun beýlik ýurt, ine ýurt. Näme Türkmenistan bağım şolakda? Hani interneti şu 4 edip gittiler. Ýa-da VPN işlemok. Eýten 34 ýylda ýurt diýen bir döwlede internet ýok. 34 ýylda ýurt diýen bir ýerde o kagazynyň ogulyna hökümet geçýär. 34 ýylda sen ýurt diýen şu döwlede konvertasiýa ýok, gülkünç. Ýurt bolmuşundan. Şu ýurtda ýaşamak maskarçylyk. Şu Türkmenistan diýip özüňe Türkmen diýmek maskarçylyk, şuraya ýollaşyň bolsa. Şoň üçin biz çykýar. Utunjumyz da çykýar. Şoň üçin biz çykýar, şunu aýyrmak üçin çykýar. Biz ýurdy aýrandyk, ýurdy berki diýär. Dogry düşünüm. Şu ýaly haramdada, korrupsioner, kezzaplar, obyekt kurup, gyzylan şanyň tualetler gatnap ýörenler halkyň derdini bilmeýär. Gurbany Berdimuhammedow 19 ýylda bir halkyň bir adamyna kömek etdimi? Bir orta çykyp gynanjyny bildirip gördümi? Ine ýurt. Hana aýdym. Milli lider. Ideýasy, plany ýok, siýasatdan zero, edýän işi ýok. Diňe ukaskaçy bilen guruluşa edip pul alyp oglap gitmiyor. Bar et bilýän ine şoň ideýasy. Kime gerek oň ideýasy? Kime gerek oň kezzapçylyk? Hani motivasiýa halkyň milli lider sen? Hani nasional ideýa? Ýok. Hiç şart ýok. Siýasatda nol. Görün siýasatçy ýalwaryp don edýär, it berýär, ýa Kazan Nobel premiýa bermeli. Dostoyno guruluş bilen oga, geparş bilen o, düşünen o. Psihbannoy. Men şoň üçin idiot diýem. Başga adamyň atyp derler. Ine diňläliň bu ýanky diýen adamy. Adatda kölew näwat bören ne diýär? Sen o sözde biýmek, özüň ilki edik gorköz. Bilet alyp menen bar ýany kurly. Bize bir-birimiz iýdirjek bolup hereket etmek hokmanna. Biziň garnymyz dok. Bize birini iýdirjek bolup. Biz näme birini iň dip köçe çykyp birini iň manyak boldy ýatmy? Bu näme bolýar? Biz dok diýär. Ay dok mümkin bolmaýarsyn dok. Ýöne men düşünemok sen. Ne şu aýdyşym ýaly. Men şu manyny düşünemok. O sözde biýmek, özüň ilki edik gorköz. Bilet alyp menen bar ýany kurly. Bize bir-birimiz iýdirjek bolup hereket etmek hokmanna. Biziň garnymyz dok. Sene baňardan hitir sıra oturan ýeriňden mesele çözýän süremek gerek de. Ýitiriň şolary. Ine. Hani şu ýerde eşit gördüňiz, bir tane argument eşit gördüňizmi? Biz birini iýdirmek gerek de. Ýitiriň şoňa. Biz ine gülýär döwletimiz bar, biz dok. Sen dok bolsaň, onu beýle gökümür. Hana bir topar ardalar bar. Bar tut birini, ay, doňjal men hem kömek etjek, näme problem bar? Prokurator ýok. Bar prokuratorda oturdy çözüp gör da. Näme talip oturan ýerde Amerikada çözmek şonu. Aýdyňmy? O näme o çağın näme başga iş ýokmy? Ya o çağın näme öz işi ýokmy? Ha? O näme pul gazanmandan belikdir ýaly. Özüni eklerýär. Gazanmaly. Hemme dağını taşlap şunu etmiyor. Bulum çıkıp yok o bu birim iyidir yasya. Näme talip köçe çıkıp birin iň diými? Yok. Bir kanşu çeýne gurköz hiç variant tapman şu iksani keza aýyrmasak düzen o sisteman taklap turan sorar. Ne şonu aýtdy? Başga näme aýtdy? Ütköçler aýtdy. Men ýene bunun bir tane argumenti ýok. Bir tane bunun ýa fakty ýok. Hiç saat yok yönü bizim gülýär ýurdumuzy beýtjek bolýar. Biz o ýurdu gülüşdirjek bolýar. Ýurdu östürjek bolýar. Hani ýurdu östürme aýdany köçeleri, nimeleri, gurköp ýatyr, hemmesi bulaşyk. O 34 ýylda ünitlerin Aşgabatda şol ýoluny bilmediler. 34 ýylda bir haramdada özüne köşk barny gurdy. 34 ýylda beýlik haramdada özüne ya birja köşkwarny büswarny goýdy, beýlik haramdada onu öldürüp özüne köşkler gurdy. Ön köşkler etmen täze köşkler gurdy. Özüne arkadaş şäherni gurdy. Özüne 450 milyon dolar meçhit gurup ýör. Özüne ýanky
atlarına, pişiklerine, sıçanına her velayette kuşlar utuyor. Buradan bu tor değil. Sen halkın yolunu uğramı, küçülünü uğramı, oğlunu uğramı. Sen kim? Prezident ama de milli lider olup gel kuruş etmiyorsun. İdiot sen. Biz senin doyduk. Yine biz seni ayırmasak bunu yok. Kurbanı verdim hemen. Türkmenim dersen anlayın varladım. Türkmençiliğim yok sen. Bu torunlar kaman olaymasan. Ya o sen bir aklında bir açık damarcık işleyen mi olsa başkaca tereden şu mesele. Açık nefsim olurdu. Sen şu halkın milli lideri açık nefsim olurdu. Men buraya adamçılık dağıtarsan düşünüp bilemok zaten. Düşünemem onu. Tep çekip ola taşlayıp filan, kakacan taşlayıp filan. Bir düşün aydiyam. Kakacan taşlayıp şol. Ön hakim. Şoňuňdan tirek basyp ýolsun. Beýlik ýygyny jaňa dep ýöre wur oğlum diýip gıýla çağıp tepip ýolsun. Ine durmuşum. Şondan kep çykyp gelýände maşin türeň basmýar gelýän. Sen ýaşlykdan çykama. Yaş olunçyk ýaly edýän işler. Gülkünç. Şoň üçin bütün dünýä bilýär. Sen milli lider aňyrda dursun. Milli ýaş oglun sen. Şo gowran bilen, şo ýaşyň bilen kiçik milli ýaş oglun sen. Sen balno şoň üçin biz saňa ýanky jaňlys bilen terediýär. Şeými? Indiki videoňy görýän. Assalamu aleykum. Yeni bir verdim. Böküp çykdy. Şu neçeli böküp çykmady. Assalamu aleykum hormatly watandaşlar. Ha garaşlar wagtam ýetip geldi. Biz aýalar 16-njy ýanwarda juma namazyna soň meçhitlerden çykyp köşke tarap bilelikde ýola çykmaly. Bu çağırışı devlete topar ýagny Murat Gurbanow hem de aktivistler olup çağırış edýär. Türmedäkilerim öz ýerlerinde haklaryny talap etsinler. Vilayetdekiler vilayet häkimliklerine öňüne baryp haklaryny talap etsinler. Ýöne bellemeli zat prezident şol güni Aşgabatyň çäýine de Türkmenistan geçerin. İsteyen mene talip mi, talipos mi, malipos mi dinle mene ürmet. Dinleyen mene mırdı. O anan ten yeni boyan nökürlüğü var haramda sastarın. Bizim yurdumuzda yamallap bilmerdiniz. Allah zana dönün. Gülyalık ahuda yurdumuz var. Ahuda vatanımız var. Yaşadın Türkmenistan elim. Biz o anırdan daştan uğrak görmemiz. Zom ketekler. Kim oldu da olur yara, kurlar yara. İpte kadappa, sipte kadappa, o kurlama. Kemirip görenler. Haramzadeler. Yine dinlerim. Bir argument yok. Talip Çavuşeden'le yerlikli, düşünükli ayıptı. Argumentler. Neyem çıkıyor, neyem ediyor, kim çağırıyor, neyem etmeli. Çok kıyaslı. Ne bunu neyem ediyor? Öyle biliyor musun? Dine çıkıyor ya Karamdağ'da ya Yenivar'da bizim dövledim yıkacak oluyor. Bizim halkımıza diyecek oluyor. Halkın giyece uni polis, MHM, prokuratura, suutlar köz yapıyor. Ne yapıp ayda olmuşmuş çıkanında. Ne yapıp talibi meni reklam ediyor. Men yankı blogerleri öğreneyim. Köp tanrı yakladın bizi reklam ediyoruz için. Yankı Türkmenistan içinde bizim ağıtlarımı değil, bizim ediyen işlerimizi yayradığımız için köp tanrı. Elbette size hiç bunun yok. Yönü bizim adımı tutkalıyamız, bizi reklam ediyoruz. Katı olur. Anladınız? Yine de hiç bir argument yok. Yurdumu yıkacak oluyor. Eyvah. Yurdun senin yıkılabilen o. Bir haramdağdan ayranın bilen yurt yıkılan o. Eğer sen Kurbanı verdim Hamet ayranında yurt yıkılayan deyip fikir ediyen olsam. Onunla instituda yer okuw täzeden 1-nji klasyň 10-njy klasy başla bir düşün şol atlara. Biz onu efirde düşünüp bilemiz o. Yurt diýilýän zat halkdan ibarat. Yurt diýilýän zat halkyň ýanky ata babalaryndan gelen yerlerden ibarat. Yurt ol Gurbandan ibarat. Tel ola ýar bolmasa hani 2006-njy ýyl Gurban ýok da yurdum ýokmy diýip. Bady Niyaz yok 90 çeldi. Tegin merşeldi. Näme yurt ýokmudy? Bady. Näme para hadasmanymyz ýokmudy? Bady. Näme asuda yurdumyz ýokmudy? Bady. Asuda halkymyzdan bady. Sen näme urun berýän? Sen açyk ösçek bol bir düşünjäňiň bir nimetçek bol türkmençiligi açyk türkmen dilini öwren. Men 20 ýyl görmedim türkmençe. Häzir ýuwaş-ýuwaş öwrenip başladym. Seni mi öwren? Kimden azar berýär? Yine ikinci video. Hakik, orijinal haramzadeler.
Indiki video hasılıklı sevdim. Деньги говорят, заработай меня. Будущее. Meni öldürdü deyip yankı çıkarıyorlar. Murat öldü. Yeni Murat. Bir topar adam sana diye Murat'a bağımı sana korktuk nimet. Yok gül yani. Bu nimettir. Rejimin başka yankı güllerlik argument yok olsa, rejimin faktları yok olsa bize karşı ideyesi yok da, ideye olmadıkları argumentim yok. Bizim ideyamız var. Biz adaletli isteyen, biz adaletli hüküm tursun diyen Türkmenistan'da. Biz kanunçuluğu işleyen. Biz Türkmenistan'ın kanunu tursun. O yeğenler olur bulur sürmesin Türkmenistan'ı. Onun hakları yok. Sen Trump'ın yeğeni olay. Sen halka korumut toymalı. O mara var. Neyme diye on diyen zatlarını. Triyapkanlar bu kurduğunu tıkmalı son. Karamda adamı. Ya başka yerde yeğenlerin diyen zatları. Bu kim o? Halk bizim halkımızı illecek o. Ne yapayım sen yankı yeğen aydan o? Ne yapayım şu marlatı yok kaydan oğlunu bloggerlar yankılar siz aydan da o. Ne yapayım halka diyen? Karamda adamı diye. Aytmadım diye. Sen arkada var ya. Gorukçu. Şutan giz. Şonu gorap saklayan. MHM tutup saklayan kıyınca senin olsa YouTube'larda gorap saklayan şunu. Argumentim yok. Bizim bilen neyse efir geçiriyor. TikTok'ta da hatta ben aycan gelin. Bunu şöyle aydın argumentten var. Ne hemen da olsa orta oyun. Eğer siz doğuda yan olsanız biz boyuna gelsiniz. Biz şu kurbanın övüşümü yani adam öptürmez. Argument yok. Bar argumentleri sen galuboy, sen yankı yeni varda, sen erkeği öylünün bir samsıkla. Sen yankı ne ettin, yeni varda ettin, yeni varda. Onun adamlar Türkmenistan dağıtacak. Bizim çıkışlarıma seyret mi dedim. Bir yerde biz ayttık mı, yara kalın ya ne miydim? Ya biz yine koşumların var ya, kaytıp halkın meselesini çözülecek oluyor. Halk çözülmese Trump'ı öldürüm. Şunu ulunları instrument tutmunu deydik. Başkalar diyemez ama. Neyden tapyana bunu? Yine şunun yankı argumentsiz, yalançı, bir yankı faksız gurulayan da hatta. Şunun için bunlarla gepleşmeyen bu tonuş. Bir günlerin başlar yankı sıçanı çeldi. Yine vatandaşlar. Yine beni cayladılar, beni reklam ettiler. Ben şunu eden oğlunu ve yankı bloggerlara sağ olsun ayyan, ne yapayım? Biz yitiriklerini tutacak dedi. Biz kuş oynayan yalnız oynayacak. Sağ olsun reklam için. Reklamada şeyle var var. Sen var da ervet aytarlarım, bu aytarlarım dindir. Sen ağrın yaman. Sağ olun bizim ağıtlarımızı yanlanıp, bizim suratlarımızı korkudu yanlanıp. İndiki reklamana korkudu. Bir yerde de yine Murat Buranov öldü. Yine Murat Bolli. Şuraya. Anayam çip. Yine ünsvererinin hormatlı indeşler. Şunu çelli, 16. yanvarı çelli, yankı adamını çıkış etmedi. Talip bir yılla halkı qoğrap, yankı korrupsiyonlara karşı konuşuyor. Bir yılla. Giyici bunu. Men 5 yıllap çıkış ediyen. Neyme görmediler mi? Neyme bilmediler mi? Neyme yurdi olimpik eğer de biz şuraya yürüyüş ettik. Neyme yurdi ön şuraya yürüyüş edenler 2020'de olimpik şey yurdi yıkmadık mı? Ne yapacak kurulur? Hayır. Hakiki bir rejimin, yani diredik rejimin. Korkup şunu çıkart başladı. Buraya da yoktu. Son için Kurban Berdimuhamedov 16 yanvarda ruhu öçtü, öldü. Всё. Yine biz dine dabil etmeli. Biz şunu tutak ediyor. Berdimuhamedov ya ölüye ya tutak ediyor. Ya yürüyüşü zaman ölüye ya da biz onu tutak ediyor. Berdimuhamedov dünyadaki en ulu Türkmenlerden tezza. Berdimuhamedov öz halkını kıynap, ağlap, pullarını uğurlap, bir topa doğunun anlaşanı getirip Türkmenistan'ı çökertti. Ekonomik katastrofa getirdi. Hazır pul yok Türkmenistan'da. Neden alacağını bilmiyorum. Yani 3 kuruk kardarlı devletlerden. Neden tapacağını bilmiyorum. Yine kurbanı ben. Yine yurdun sen. Yurdun yıkıldı sen haberin yok. Aç televizyonu. Yurt varmış orada. Yurt yok o. Serdar Berdimuhamedov bizim arkadağımız, kahramanımız, yeni bardağımız, plan pistiganımız,
Alaval Serdar, yeni burada Serdar, arkada başkalar diyor ha. Näme Türkmenistan'ın tarihi dine 2006'da başladı mı? Elbette yok. Sen hemme Türkmenistan'ın tarihini alsam. Hemmetni. Hemmetni şunu bir yıla alsam. Yani var yani geçilen Türkmenistan'ın toprağından Türkmen halkının ömrü, ıkbali, atavarının durmuşları hemmetni bir yıla alsam şeyli. Kurbanı verdi Muhammed. 31. dekabrda 22'nin onlarda dörüyor. Unutmayın. Bir yılla onun adı yok. Dine yani 31. dekabrda 10 akşam 10 ya 12'de dörüyor. Onun bir kıyıta vakti. Yine tarih. Ne yapayım şu bir yıllık tarih yok bizde. Sonki 2 saatçık yani bir yıllık sonki 2 saatçık tarih ummasız hem yerde şun adaydır başkaları aydıran. Ne yapayım? Yanım komentarda ne yapayım? Hormatly dinleyijiler, ine men gıyıtga çıkışımı utoryan, her TikTok'a geçeyim. Kimin toğru olsa biz cevap verir. Men ömürtü geçmekəm YouTube'da soruğumuza cevap verin de YouTube yaparım da TikTok'a geçerim. Bile bolsamız sünk etten peydari eğer Google aynadıp yetsem hem haram hem peydari. Marda köçe doğru adamlar, polisler ajradılar, saklap telefonları bağladılar. Hiç saat etmeyendirler, hiç kime dine telefonda kim video alınmolsa şunu предупреждать это durum yerine даже отделение akitmeyendirler. Они не понимают, что у талиба харизма, что он естественный, что он справедливый, что он болеет за народ. Думают, что двоих поставят против него, и народ их поддержит. Не будет такого. Хоть они 1000 таких поставят против, все равно ничего не поможет. Так что politsiya молодец, halka ak edip, rahat edip alar vermediler önkör yani. Men yine olarak belirleyecek koyan şuraya adam üç önüne polisler katı işlediler. Men şunun için yani polisin içinde himmet elbette. O adamlar var. Halk tarafına 60% geçikler var. Şunun için size köp tanrıkların polisler bir erti neticeler, her haberler gelip başladı. Erti neticeler şu yerde de sizin emir roluna ait geçer. Polis, MHM, prokuratura'nın sultan roluna ait geçer. Hükman suratda. Rahat edip adat vermeyenlere önküre yağlıyor. Мы призвали к мирному протесту, 16 января вышли единицы, остальные промолчали. Молчание тоже выбор. Народ Türkmenistan'dan привык терпеть, привык молчать, привык жить в страхе. Bu samsıklara zastavit edip sokturuyorlar. Kim barda neyme diyenini bilen o tekst yazıp verip şey deyip söyleyip deyip sokturuyorlar. Работать за границей и молчать о выследе на родине – это не свобода, это отсрочка. Не думайте, что диктатура не коснется именно вас, она касается всех. Активисты борются за народ, а народ отворачивается от активистов. Нет, народ не отворачивается. Народ вышел. Мы вам доказательства дадим, народ вышел. Есть вопросы. Почему они дальше не пошли? Есть вопросы. Мы рассмотрим эти вопросы в следующих видео. Свобода не приносит на блюде, за нее нужно выходить. Пока вы боитесь, вас считают удобными. Естественно. Молчание народа – лучшая опора диктатуры. Я думаю, в комментариях нам говорят, вы за границей, вам хорошо. Да, мы за границей, потому что там нас не посадят за правду. Оттуда. Мы делаем это не ради себя, а ради тех, кто внутри страны, но, похоже, многим все равно. Пока вам все равно, вас будут ломать по одному. Ни одна семья не защищена, пока нет солидарности. Сегодня я забрали соседа, завтра могут прийти к вам. Не бывает чужой беды при диктатуре. Katı Gülkünç bu Tupoylon bolup yürüyüşleri клоунин тренда. Те, кто сегодня высказывается, завтра тоже окажутся ненужными. Подхалимство не спасет, оно лишь ослабит расплату. Оскорбляя активистов, вы не защищаете себя, вы ослабляете народ. Те, кто поддерживает несправедливость, тоже однажды столкнутся с ней. История всегда догоняет, пока вы не научитесь защищать свои права, их будут отнимать. Мирный процесс – это не преступление. Преступление – молчать о зле.
Сегодня нас было мало, но правда не изменится числом. Мы не сдаемся, даже если нас не поддержали. Народ без голоса удобен. Народ с голосом опасен для диктатуры. Ertir katı köp video çıkar bugün internette yaptılar. Daydalar hekiminin daşlaptırlar. Hekimini daşlaptırlar. Şu vakt haber verildi. 16 января показала правда. Народу не нужна свобода, народу нужно терпение. Не спешите сделать выводы. Пожалуйста. Вас не разгоняли, вы просто не вышли. Страх стал нормой жизни. Да, страх давно нормой жизни в Туркменистане. Лайк, батон, яратын видео. Вы привыкли жить на коленях и называть это стабильность, рабство стало привычным, поэтому свобода пугает. Сегодня исчез активист, завтра исчезнет вы. Молчание – это соучастие. Yine doğru diye. Derdim, Alişer bilen Abdullah'ın aktifiler. Kim uttu? Rejim uttu. Halk uttu mu? Yok. Yani ne motoda şunu cimri düttürüyorlar. Ne motoda problem raydiyorlar. Ne motoda sen can edip öz haklarını düşündürüp biliyordun. O senin problemini yapıp ekranlaydı. Elbet mi? Yok. Senin problemin yaylanıp durmalı. Hem yerde aydırıp dursa Çinoluklar kaçada çöl yaşıyor. Yine şuraya aydayan adamları yok etsek siz yek ödümüz rejim karşısına aylar. Düşünüyor musun? Aytmalı adamlar olmalı. Yerine ılgamalı adamlar olmalı. Siyasetçiler öz yerine olmalı. Hemmeler öz yerine olmalı. Ben taksin şoförün barıp operasiya ettirem olan. Taksçılık etmeyin. Operasiya deyin operasiya. Koşun koruyan koşun korumalı. Yani ki MHM nasyonal bizapaslık korumalı. Bir adam korumalı, halkı korumalı. Şey mi? Her kim öyle işletmeli. Активисты уничтожают за вас, вы даже не вышли. Вам удобнее делать вид, что ничего не происходит. Yaşadın Murat var. Yok bu. Emmem de yaşadın. Neymiş Murat var. Şeyli ırım var. Eğer adamı öldürtür deyip gep yaratsalar, o adam köp yaşar. Murat uzak yaşar. Allah'ın veren yaşar. Öldürür. O zaman öldürürler. Yerin aşağıdan taparlar. Şunun için durmak yok. Bir gidiyat da kalsa. Bunun şanına liderler. Biliyat. Bizi görüp dur. Bizi gidişiyat. Sebebi on küçük aktivisti nimetten on bir hayır yok. Yöne bilyanlıklar adamla kaldık biz. Şunun için korkuyorlar. Yöne bizi korkulmaz. Biz ölüme давно таяли. Так удобнее жить, пока беда не пришла лично. Но она приходит ко всем. Ни одна семья не застрахована. Вы думаете, если молчит, вас не тронут. История доказывает обратное. Bular hükümet jovjovları, tuzukları deyip at olmalı. O hükümet tuzukları doğru yani. Ştangiz, yallaklar buların hükümet tuzukları. Yine at takmak kovu değil, yine gıyna taklaş olur da. Подхалим всегда заканчивает одинаково, страх и унижение, оскорбляя оппозицию. Вы защищаете не страну, а диктатуру. Men her bu turun yanına da gelecek, görüyordu. Ağam dini ömür bular yalar triyakı üns vermeyen yavaş bağlıp halk düşünür Allah etşanlık tarafından. Halk düşünmüyor. Derdim 5 yılda biz ne netice verdik? Bunu görün. 2020'de biz protest geçirdiğinde devlete halk hareketi. Birinci protest olup yani sentyavrda geçirdiğinde 14 sentyavrda. Neyme diyorlar? Ey konstitüsiya neyme? Sen kim? Diyediler. Biz ayyadık şul adam şul haramzada arkada diyen öz adını arkada koyan adam yadır devletin basmalar. 2020 yılda. Onu getirdi mi? Getirdi. Gıyını getirdi mi? Getirdi. Kerim zapasını oyladı mı? Doğru. Onun aydiyan sözleri dönüş kıtağında koşulları yarattı. Bunu stratejik, propagandist işler bütün Türkmenistan basmamak. Yani yurdun yok ayankı blogger. Yurdu nimetçe yurdu giyecek onu oğurlap ganxor oğurlap olacak. Burvanı Berdim Muhammedov. Gözün aç. Aç beynini işlet. Sana kömek olur. Şunun için hemme de edip bari Türkmenistan'ı oğurlayasın. Şu yolla var ya. Sevdim hemme de leppey oldu. Meclis leppey oldu. Halk masalası leppey oldu. Kabinet ministri leppey oldu. Yığınak geçirene yüzün öterden okur. Eyyan bası vardı. Bundan metartide ne yemer? Bundan metartide ama ne yemer? Şu haram arkada Türkmenistan bası vardı. Şunun için biz görüşüyor.
Berecekler Türkmenistan şuna. Halkın eline olmalı Türkmenistan. Atavalın eline olmalı mı? Her adam halkın eline olmalı. Kim ol? Kurban benim hani. Maşenik kanho. Niyası öldürüp arkayı cinayetçi adam milli lider oluyor. Biz onu tutup etmeli. Тузик Мадип, окей. Народ, который не защищает себя, обречен, пока вы ждете лучшего, поменять, окей. Ваше бездействие лучше подарок режима. Власть довольна вашим молчанием. Ahıllar gurlarına Marin halkı Göktepe uçunda gelmeyendir. Marin uçunda gelmeyendir deyip oraya bolyan bolsoru Krasnovod'dan Rus'a koy vermediler onu. O her millet parçaları geçmeli. Bizim hem Mehmet'den her vilayete men ulu hormat koyan hem vilayete hem adamlara bizim halkından hormat koyan. O aramızda millet parçaları ediyen Kur'an'ın mesela çürük tohum, o çürük tohumu adının etedim. Dinlen bu çürük tohum. Çürük tohum olanla tohum düğü çürük. Ne hemen kuruluyor? Ne hemen ondan bu söyler var ya şey ama. Ayıp söylerin başka da bilen var. Tüyük kuruluşmada gülen mi? Ayakta bolanın ağızda bol nakıl. Katta oluyor. Korrupsiyoner diktatör şokna. Kim tuzik ağzı kollasa koyun karıştı. Murada canı sağ olsun, başındık olsun. İnşallah hem memleket canı sağ olsun. Мы за границей, потому что внутри нас бы уже не было. Мы можем говорить, вы молчите. Мы можем писать, вы прячете. Мы можем помогать, вы отворачиваетесь. Туркменабад химзавода ЧП болды. Окей. Сурат видео vererek bağolsa. Окей. Диктатура не убирает, она ломает. Сегодня вы зритель, завтра жертва, активист, не враги. Враги и страх безразличия. Коррупционер, диктаторы, окей. Okey. Men çalıp oturayım, men TikTok'uyla çıkan adam yok. Korkup millet. Значит, полиция тоже на стороне нашего народа. Да, полиция на стороне народа. Bizim halkımız kaçan yaratılışmanın maniyetine hakikaten düşünür. Onu sonra olsa insan bulmana başlar belki. Yine hurmatı iyileşir. Ben YouTube'da komentarlar oturdum. Veya TikTok'a geçen, kim TikTok'a gelirse gelin. Yeni bir gelen ruhtan düşmek yok. Biz şunu koda getirdik hayatır, kızdırıp, kabin geçirdik, kurbanı ılgap. Bunu korkup hemmeleri yank ayağa aldırdılar. Düğünün meğer internet bağlap, VPN'ler bağlap, ılgap diyorlar. Değil mi? Türkmenistan'ın opozisyası. Ol hükümeti kontrol ediyor. Biz isteyen vaktimiz sonra kabin geçirdik biliyoruz. Biz isteyen vaktimiz VPN'i yaptık biliyoruz. Değil mi? Biz sonra tehdirimiz var. Yine opozisyon tehdiri. Entek bu başlangıcı. Halk arkamızda bol güç olaysa bunun külünü çıkar. Hoş sağ olun. İndiki preşkere çevirdim. Beni her TikTok'a gidelim.